Ýedilenji bölek Ustady Muhterem Hajy Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tanaň Jawabiýesinden mowzusy-da bolsa Ejanyplardan Türkmensähraga el girdi diýmekliginiň hakynda. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup, kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý görä habardar boluň! Olar muzdur ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelip siziň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, ýaňky bölek eşden gürrüňiz Ustady muhterem El-Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tanaň Garabulaň ahunçylygynda beren gürrüňiniň bir bölegi şu. Berlen gürrüň kän gürrüň, ýöne şondan bir alty daýyga 19 saniýany külli fezaý mejazyda, jahany islamda şuny ýaýradypdy barahym, Şeýle bir ajy-ajy kepleri ussady muhterem özüniň gabul etmeýän adamlarynyň hakynda şu forum aýtdy. Ol ussady muhteremiň aýtýan gürrüňi hakyndaky ajalyplardan el girdi türkmen sähraga diýip aýtýar. Oň hakynda men awwal bir ol awwalky bölekde mukaddemede bir şey açyklamalar berdim. Men öwrüläp oň hakynda gürrüň bermek niýetim ýok. Elbetde, ussady muhterem Hajy Abdurahman ahun Tegin ahun tagsyr tana Sen eger şu aýtýan gürrüňiňden, şu äjanyplara el girdi türkmen sähraga diýipden, şu aýtmaklygyňdan maksat, eger seniň niýetiň, eger seniň maňa hem düşündirjek bolýan zadyň gidip töwerekde okyp gelmeklik bolýan bolsa, ýagny töwerekde okyp geleňde äjanyplardan el girdi diýip muny aýtmaly bolsa, Onda ussady muhterem gadym biziň türkmen ulamalarymyz gidipdirler Buharada okypdyrlar, Hiwada okypdyrlar, we şoň bilen Afganystanda okyp gelen barahym biziň türkmen syrgynda ulamalary bolupdyr. Onda barahym sen bu töhmeti bulaň hemmesine barahym şeý diýip aýtma bolýar. Ýagny serfen töwerekde gelip okymaklyk Ha, töwerekde gidip okymaklyk, öwürläp degip türkmen sährada şo dersleri bermeklige sen eger äjanyplardan el girdi diýip, oň üstüne olara mozdur diýip, mezhebini maňa pula satan, dinini pula satan, bäşöýli türkmeniň marahym mezhebini elinden aljak bolup duran diýip aýtjak bolsaň, ussady muhterem onda bu seň aýtýan töhmetiň biziň gadym ulamalarymyzyň hemmesiniň başyna marahym seniň töňkeldigiň bolýar. Çünki şolar-da marahym töwerekde okyp gelipdirler. Ondan sonra-da bir zat bar. Bizden soraýarlar-da, siz näme töwerege gidip okaýarsyňyz? Awala biz Mantagada-da okymadyk-da. Mantagadan okymana şahs men özüm gidip okyma bolamda, ussady muhterem El-Haj Abdurrahman ýaňky Erjep ahun Henefi tagsyryň ýanyna baryp, men ejaza alyp gitdim. Oça bir ejaza alypda ýa ejaza almanda sen töwerege çykyp barahym okymaklygyňda aýaşynda bir irat barmy? Meger biziň gadym ulamalarymyz Hywa gidip okymapdyrlarmy? Buhara gidip okymapdyrlarmy? Näme diýip şöyle töwerege gidip okypdyrlar? Hop şunda bir irat barmy? Wagt diýseň barýan ýeriň hanefi mezhep bolsa, barýan ýeriň barahym seň öz mezhebiňe görä bolsa, öz barahym seň düşünýän zadyňy düşündirenden soňra sen nirde gidip okyňda şunda barahym bir adamlar bar şony aýyp bilmeklik barahym şo bir ulakan bir öz bir ýalňyşy. O sen ylym diýenleri her wagtda her zamanda bir wagtda bir ýerde güýçlenýär. Bir wagt Mekgede mişdik, bir wagt Medinede mişdik, Mekge we Medinede mişdik, soram Buhara geçipdir, soram Hindistana geçipdir, soram beýläk geçipdir. O şu suratynda ylym diýenleri nirde amal bolsa, Allah teberek we taala şo zadyň göwün galdyrypdyr. O sen şu günki günde ehli sünnet wel jemaatda biziň gözümiz bilen görüp duran zadymyz musulman doganlarym ki ehli sünnetiň henefi mezhepde nirde şu jahany yslamda bar ahym gaby. Hejabyna gezek galsa, namazyna gezek galsa, namaz jematyna gezek galsa, ähli sünnetden defa etmeklige gezek galsa, goşa suratynda sakgal sermek bolup barahym metjitleri dolmaklygyň hakynda, ähli sünnet wel jemaatda Henefi mezhepde türkmen sähra güýçlimi ýa ýok, türkmen sährada başga däki ähli sünnet wel jemaat Henefi mezhepler barahym olar bizden güýçlimi? Bir oturyp sen oýlansaň barahym şuny her bir wyždany Aýak aşagy goýmajak adam şuny rahatjak näme edip başarýar? Gyzabat edip başarýar. Ondan soňra-da we-de gürrüň şuň üstüne, ol bir kitaplar ki biz gidip töwerekde okyp geldik, şolar eslen mantygy Türkmenistanda okylmaýar eslen ýani. Bu wagty ki biz bizden soralýar-da siz nädip töwerege gidip okaýarsyňyz? Owala munda irat ýok. Gidip okymaklygymyzda bir olakan elletçi Ki musulman doganlarym, ussady muhteremleň mantagy Türkmenistana çekip beren zähmetleriniň hemmesi sylag hormaty jaýynda, emma ol bir zady ki biz töwerekdäki gidip okyp gelen zadymyz şol Türkmenistanada eslen okylmaýarlar. Hatda sen şo Mejmei Fykhy Türkmensähra bolýar. Türkmen ulamalary bar hem üýşüp-de başga fetwa berme bolýar. Eger şo taýda bir däne türkmen fekyh Henefi mezhep palan diýip, eger şoň ady tutulýan bolsa. Hemmesi töwerekdäki ulamalaryň bar kitaplary. Ýa Şamdaky ulamalaryň kitaplaryna, ýa şoňa meňzeş gadym ulamalaryň bar ki, hiç bir gaýsy Türkmensähra mantygynda okylan, ýa okudylan, ýa ýazylan kitaplarda şolara görä fetwa berildi. Ondan soňra, ýaňy içe okap berýän gürrüňim bardy. Biz iki töwerekde gidip okaýarys, şu okaýan kitaplarymyz mantygy Türkmenistanda küllen okylmaýan kitaplar bar. Takassusy fykh henefi Türkmenistanda ýok. Takassusy hadys Türkmenistanda ýok. Takassusy dawet Türkmenistanda ýok. O wagt şu zatlar ýok bolsa, şu nirden ders almaly? Gidip baý ýerinden, henefi mezhebiň güýçli ýerinden marahan gidip şuny näme etmeli bolýar? Ders alyp gelmeli bolýar musulman dogan. Ondan soňra-da, siz iki töwerege wehhabi diýip dursuňyz, Türkmen sähraň adyny Türkmen sähra şerif dakypdyrsyňyz. O Türkmen sähradaky bak gawulyklara biziň müňkürçiligimiz ýok. Emma ussady muhterem Hajy Abdurahman ahun Tegin ahun tagsyry tana men sözüm saňa garşy we tamam ussatlar eke sen bilen pikirdeş sen bilen ugurdaş bolup özünden gaýry wehhabi bilýärsiňiz men size aýtýaryn siz ýani bir açyklap şuny ile gürrüň beriň we men ile şuny aýtýaryn Ki Türkmensähraň hüjrelerini eger ýörtmeli bolsa, Türkmensähraň mollalaryny eger okydyp ahun etmeli bolsa, Türkmensähraň hüjrelerinde eger şu okudylýan kitaplary okytmaly bolsa, musulman dogan, şuny töwerekdäki gerilen kitaplar bilen okytmasak, asyl okydyp bolmaýar ýani. Sen şu wagt Hedaýany görde, Hedaýany eger düşündirmeli bolsak, düşünmeli bolsak, ussady muhterem seň aýtmyşyň bilen ejnebileň ýazan marahyň gapdalynda şuruhaty bar, şolar bilen düşünişmeli. Şerhül Wakaýany düşünjek bolsak, Ulamaýy Hindustanyňky bilen düşünmeli. Muattaýy Ymam Muhammedi düşünjek bolsak, siz ony aslan okydaňyzak, Ulamaýy Hindustanyňky bilen düşünmeli. Muhtasarül Wakaýany eger bir açyklap düşünjek bolsak, şoň haşyasy türkmen ulamalaryňky däl. Hatda Fykhyl Keýdany, ki öz baradaky mu'teber kitaplaryň üstünde gürrüň bar. Şonda barada açyklap düşünjek bolsaň, şonda türkmen ulamalaryň ýazan zat däl. Şuň daş-töweregindäki kitaplar, mutunyň özi, hatda şoň çaby, hatda baradaky şuňa Jami Ehli Sünnet we Jemaatda, Şolaryň pahş bolmaklygy, ussady muhterem, muňa hemmesi seň aýtýan ejnebileň tarapyndan bolupdy. Eger serfen barahym töwerekden okyp gelmeklik ilat bolýan bolsa, ussady meselem men şuny aýtýan, ki biziň türkmen sähraň hüjrelindäki okadylýan kitaplaň hiç bir gaýtyny ne okydyp bolýar, ne düşünip bolýar, ne düşündirip bolýar, ne bir ahun edip pata berip barahym jamaat täwil berip bolýar, meger sen şi ejnebi diýen adamlaň barahym üstünden ýazylan kitaplar bilen bolýar. Ýagny ejnebilerden el girdi diýip biziň hüjrede okatýan kitaplarymyzyň hemmesi seň ejnebi bilýän adamlaň tarapyndan gelgili. Biz olary ejnebi bilemzok. Biz olary Henefi mezhep bilýäris. Allama Leknewi bolsun, şoňa meňzeş Allama Merginani bolsun, şoňa meňzeş her bir ehli sünnet we jemaati kibarahym Henefi mezhebi hakynda biziň kitaplarymyz açyklap-açyklap aýdyp beripdir. Olar biziň gözümiziň sürmesi, olar biziň musulman doganymyz. Her bir tohmy dişden bolsun, musulman dogan, olar bize aslan parhy edinok. Onsoň taýdan göze, siz Türkmen sähraň adyny Türkmen sähra şerif dakypdyrsyňyz. We töwerekdäkileri özüňden gaýry wehhabi bilýärsiňiz. Baba, siziň şu hüjräňiziň okydylýan kitaplarynyň özi ýüzden 90 nokuzsy, siziň ahunçylygyňyz, siziň mollaçylygyňyz, siziň şu hemme bonýadyňyzyň okudyp duran malahyn zatlaryňyň özi, Ustady muhterem, tagsyr, seniň şi ejnebi diýen adamlaň üstünden geligidi. Onsoň şu taýdan seniň bu kep aýtmaklygyň gaty bir ýalňyş. Ondan sonra-da, Ustad muhterem, sen şu aýtýan kebiňden äjanyplardan el girdi bäşöl türkmene. Eger sen şyndan menzuryň we maksadyň barahym töwerekde okyp gelipde barahym şolaň bernamalaryny, zatlaryny dersi taýdan, fykhy taýdan, tefsiri taýdan, hadisi taýdan şolar gelip mantagada şu forma öwretmeklik, şony sen ejnebilerden el girmek diýip düşünýän bolsaň, Ustad muhterem, elhamdülillah bizä gidip Henefiliň ýanynda okydyk. Henefi mezhepleriň ýanyna gidip okydyk. Emma gynansak-da, siz näme etdiňiz? Siz gidip Şafileriň ýanynda okaýarsyňyzmy? Şafilere siz gol bergili. Şafiler bilen gatnaşyk kesipýärsiňiz. Siz Kürdistan bilen gatnaşyk kesipýärsiňiz. Siz Türkiýe bilen, ki Şafii mezhepleri bar hem şo zada bar. Siz şolar bilen gatnaşyk kesipýärsiňiz ustadym muhterem. Bize ýene bolsa gidip Henefilere goşulyşdyk. Henefi men diýenlere goşulyşdyk. Henefi men diýip bar Henefi mezhebi paýbent adamlara goşulyşdyk. Emma siz näme etdiňiz? Siz gidip Şafiýe goşulyşdyňyz. Siz Şafii mezhepden pir tutundyňyz. Siz şoňa meňzeş Şafii mezhep bilen gatnaşyk kesipýärsiňiz. Siz töwerekde Henefi mezhep bilen gatnaşyp bilýäňiz. Bizä bilemzok. Ne siz Horasan bilen ertibatyňyz bar. Siz ne siz Beluçistan bilen ilatyň ertibatyňyz bar. Siz muň hemmesini manahym özüňizden gaýryny Wehhabi bilip, putan Türkmen Sähra Şerif, galanlary näme? Hemmesi Wehhabi. Ýagny din, diýanet fakat Türkmen Sährada galygly, galanlaryň hemmesi näme bolugly? Wehhabi bolugly. Siziň aýdyşyňyza görä, nagadyr bir telekeçilik. Hawa. Biz töwerege gidip okydyk tagsyr. Seň ejnebi bilýän adamyň ýanynda biz okydyk. Ýöne olar henefi mezhep. Emma siz şafii mezhebe ýakynlaşyp, şafii mezhep bilen goşulyşyp, Mowludhany ki, henefi mezhepde fakat ýyla birçe tarap, bir günde, fakat bir sada bir jelse tutup aýtdyrmaklyk ejaza bar, siz gidip şafii mezhepden mana fetwa alyp, ony siz ýyla onki aý, gapy-gapy aýlanyp, oňa noba gurup, şu suratynda millete milliard-milliard harç etdirip barahym mezhebiň tersine, siz şu barym arada baraha aýlanyp gelip bersiňiz. Mowludhany ki, bolasa, Henefi mezhepde bir gün, o-da bir başyky jeleseli ýalak barahym bir jeleseý dini, sogaby şoňky, ondan edafa zat däl. Emma siz ony gelip iliň arasynda oň hakynda kitap ýazyp, Şafeýden ondan-mundan delil getirip, siz ony näme etdiňiz? Her kim muny aýtdyrsa, eneden dogýan edip barahym, ene şo dogrusynda günäden ýuwulýan edip barahym millete düşündirdiňiz. Ussady muhterem, şu topçulygy ki siz iddiaňyz bar, biz Nagyşbendi diýip, sen şu Nagyşbendi diýen topçulygyň özünde küllen Mowludhany küllen dogry däl. Inälekem, men saňa okyp bereýin. Öz ýazan kitabymdan adres bereýin. Men baran adres berýän kitabym barsaň okydaň görüň. Imam Rabbani rahmetullahi Nagyşbendileň baran iň ulakallarynyň biri. Nagyşbendiniň ulakallarynyň Bahatdin Nagyşbendi rahmetullahi aleyh-de ne inkar mümkinim ne inkar mümkinim diýipdir. Emma bärde şony bir kabul edip barakyn şun barakyn aý edeweriň palan edeweriň diýmepdir şo şo bendede. Ine Imam Rabbani rahmetullahi aleyh-de şu men adres bereýin. Mektuby awwalky mektubynda Ha, ýalňyşmaýyn, awwalky jeldinde, Mektubat Imam Rabbanyda, ýaňky täze jedid çabyndan men adres berip durun. Elbetde mektuplary hemme ýerde bir bolup düşýändir. 273-nji mektubynda, awwalky jeldinde, 616-njy sefesinde we şoporman mektup 72-nji mektupda, üçlenji jeltde, 517-nji sefesinde Imam Rabbany rahmetullahi näme diýen Murut han hakynda? Mahduma Bi hatyr fagir mineset ta seddi in bab mutlak nakunan, ýagny meň kelläme gelýän gürrüň şu diýipdir, Ta zamany ki şu Murut hanyň küllen gapysy baglanmasa, bol hewesan memnun mikerden. Haý-höwesini giňişip bererler we günde muňa bir zat artdyryp, olar mundan el çekmeýärler. Eger endek tejwiz kerden, bir azajyk şu Murut han, eý beýdäsiňiz boljak, şeýdäsiňiz boljak diýip aýtsaňyz, monjer bi besýar hahet şut. Onda munda munkeratlar köpeler, hem çynanyki biziň şu günki mantagy Türkmenistanymyzda mowludhanylarda nagadar munkerat köpeligdir. Omusada muhterem, seniki özüň ma Nagyşbendi bilýärdiň, inälekem, Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh, seň aýtýan mowludhanyň küllen esen dogry däl diýip goýupdyr. Ondan soňra-da, meger siz özüňiz sopçulykda Nagyşbendi bilmeýärsiňmi? Sopçulygy ki Nagyşbendi ki biz hem Nagyşbendi, ussady muhterem, şunda zikr jehr küllen dogry däl. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhini okyp bereýin. Zikr jehri Nagyşbendide küllen bedgat bilýärler. Emma siz rahatjyk zikr jehr etýärsiňiz. Mowludhanyňyzda barakyp zikr jehr etýärsiňiz. Mowludhanyňyzda surudhany etýärsiňiz. Inälekem okyp bereýin. Mektube 266-njy mektupda, awalky jildinde, 589-njy sefesinde näme diýýär? Belki zikr jehre bidat danysy menan fermudenni. Nagyşbendide küllen zikr jehr etmekligiň özüni bidgat bilýärler. Siz gelip mundan gelip zikr jehr etmekligiňiz we şu suratynda bar hem o tarapdan-da ejnebilerden el girdi diýip biziň başymyza bar kefe ýüklemekligiň ussady muhterem şu kep seň özüňe laýyk. Sen eken men nagyşbendi diýýärsiň, näme sen nagyşbendide durmaýarsyň? Ýa inälekem. Suruthany etýärsiňiz. Suruthanyň hakynda-da Ymam Rabbany rahmetullahi aleýh muhtelif mektubatynda, awwalky jildinde, 176-njy mektubynda, 356-njy sefesinde, çapy jedidden, ştada syrahaten aýtýar, Pes ez muhafazada owgaty hod çare nebuwet, ta be umury la tael bihuda zatda wagtyňy telef etmeli däl. We şe'rhany we gyssy perdazy ra nesibi duşmenan danysy, be sukuty hefze nisbete baten baýat perdaht. Sen Şerhan ikisi şu kun Mowludhanyda öz jeleseňizde şuny edip kesip ýarsyňyz, küllen essen malahum ussady muhterem siziň alyp barýan tertibiňiz ne Henefi mezhebe görä, ne Nakşbendiýe görä gynantakda. Omuça taýdan, ýagny ussady muhterem sen ejanyplardan ejnebilerden el girdi, bunuň malahym mezhebini ýykjak bolup, mezhebini eline aljak bolup diýip, biziň sizden görüp duran görüp duran zadymyz şi, ne fykda, ne tesewwufda, ne etigatda bize siz Henefi mezhebe görä gynansak-da, biz sizi görübilmän diýen. Ondan soňra-da, eger ussat muhterem ejaniplerden el girdi we 550 türkmene diýip aýtýarsyň, şundan menzuryň pir tutulmaklyk bolsa töwerekden. Biziň şu pirimiz bar. Hakkani pirler biz bar gol bergili. Awal Molana Muhammed Omar rahmetullahi aleyhi. Ondan men Molana Ubeýdullaha. Ondan bärde bir tane Molana bar ahim ýaňky Taýbatda bar ahim. Molana Şemsul Haky Fikiye biz gol bergili. Emma gürrüň şuňa ussady muhterem, biz-ä pire gol berdik, Henefi mezhebe gol berdik. We şolar bize imany, etigady, tesewwufi, fykhy, hemme zady Henefi mezhebiň marahy mu'tebir ulamalarynyň ýazan zadyna görä bize öwretýärler. Emma siz näme etdiňiz? Siz gidip Şafii mezhepden pir tutundyňyz. Şafii mezhebe gol berdiňiz. We Şafii mezhepdäki nagadar barahym bar zatlary Henefi mezhebiň içine girip barahym şony dogry ýaly gylyp bak jelbe berdiňiz. Şonyňyz olakan bir ýalňyş. Soňda siziň tutan piriňiz näme? Tutunan piriňiz ussady muhterem, ol bir adam ki heniz özüni pygambere meňzedilmän gezipdir. O näporun pir? Ki sen Henefi mezhepde, sen sadja gürrüň Hedaýa jeldi do, sefeý diwisti sisini sen barda gözle. Sakgal wagty ki şoda bir tutum bolmaly diýip aýdypdyr. Allama Leknewi rahmetullahi aleý dört mezhebiň arasynda äslen şuň hakynda hiç bir yhtilaf ýok diýipdir. Hemmejekleri dört mezhepde bir tutum bolmaly diýip dur. Siz gelip-de bu tada Henefi mezhepden Şafii mezhebi pir tutunyp, ondan-da şerigata görä bolman ýeren adam pir tutunyp, dogruja syrahaten halaba sünnet edip ýören adam sizi pir tutunyp, o tarapdan birebara hem ejnebilerden el girdi Türkmenistana hä, ejnebilerden tagsyr, sen Şafii mezhepden Henefi mezhebiň arasyna gidip pir tutunyp bara hem Şafii mezhebiň fykyny biziň aramyzda bara hem şu suratynda ýörtjek bolup başyňyza aýryp barýarsyňyz. Gynasak siziňki şeýle. O näporun piri ki heni özün pygambere meňzedilmän etdi. O näporun piri ki haram ekdi ki Türkmenistanda haram bilinýärdi. Gadym ýol diýip aýtýarsyňyz. Meger ekiz awwal ömür saýy bize aýdyp beren gürrüň şu dämi? Ki ekiz çekdirseň marahym öýde ekiz bolsa, janly zadyň ekizi bolsa, o şo suratynda şoňa marahym siz öýde namaz bolmaýar diýip biz düşünýärdik. Emma bu günki gün siz şu Şafi mezhepden pir tutup, Henefi mezhebiň fykyny derňemäni, öz ýanyňda muňa bereket berýä, falan etýä diýip bar fetwa berip, ussady muhterem, siziň öz bar saýtyňyzda şu ýazgyl zat. Ki ekizden-de bereket gelse gelamaly, haramdan bereket geljekmi, haram seň berekediňi aýyrjak, iki hepdesine gadym ýol diýip aýtýarsyňyz. Onsoň şu taýdan hawa tagsyr. Eger ejaniplerden el girdi Türkmen sahra diýmekden menzuryň beýle şeýlem pir tutunmaklyk bolsa, biz töwerekden pir tutundyk. Ýöne biziň pirimiz Henefi mezhebe görä, emma siz Şafiden pir tutundyňyz. Her bir mezhepden-de pir tutunaňda şeýle bir muşkil ýok. Emma her kim öz mezhebine paýbent bolmaklyk ustaz muhterem, wajyp li gaýrihi, biz bir mezhepde durmaklygy waraha wajyp bilýäris. Sen bu gün bize la mezhepmika diýip ýarsyň. Biz bir mezhepde durmaklygy wajyp bilýäs. Emma siz onuň muňa bara hem baş goşan kişi bolup, siz Henefi mezhepdäki ýok zatlary ara getirip bara hem haram bolup duran zatlary halal edip we haram bolup duran zatdan gelip bara siz millete gelip mundan bereket gelýär diýip haram äkli baryň suratynda yzyň arasynda ýaýratdyňyz. Onda şorm ýaýratdyňyz. Bir gapdalynda äkiz, o bir gapdalynda Kuran ýabşyryp, muny hiç kim äpberip-de bilmesin diýen ýalak bu günki gün her kimiň öýüne barsaň, her kimiň tükänine barsaň, Her kimiň otagyna barsaň, siziň äkizligiňiz bar. Ussat Muhammet, seň öz äkiziň bar. Ýarmäde ahun tagsyryň äkizi bar. Şyh Osmanyň äkizi bar. Haram äkizleri öýe saldyňyz. Nälekem syrgynysy meň daýylam bar-da şo zada. Behälki nefesiki meň daýylam şo zada. O siziň aşak tarapyňda oturan jam millet-dä şola. Men şolaň öýlerine baranda görýän-dä. Hol her kim tagsyr janyň äkizi diýip, göňe ýapyşdyryp goýupdyrlar. Muny düşür diýeňde düşüribilenok-da. Düşürmeden gorkýarlar. Ha. Şoma etek düşürmeden gorkýarlar. O tarapdan näme diýerler? Aý ýegen, siziň urup barýan tertibiňizde palany at dakýar, palany beý diýip aýtýar. Arada gürrüň boldy-da. Aşyr daýym bilen meň gürrüňim boldy. Aşyr başgara diýýär, siz şo tanýan adamyňyz ahym. Baýry başgaraň ogly, ikilenji ogly Gul Hudaýyndan soňra Aşyr daýym heniz diri şo. Men baryp şo bilen manahy gürrüňdeş bolamda dyn diýýän hakynda, ýegen, aý size beýle diýýärler, şeýle diýýärler, falan diýýärler. Beter-de hamana ahunlar-da size dil ýetirýärler. Men-de daýy jan ahunlaryň işi ýagşy diýdim. Sen öz aklyňa rujug et diýdim. Sen diýdim şu ekiz iki owal haram diý, meger haram däldimiş diýdim. Ekize meger owal haram diýilmeýärdim diýdim. A bu ýegen haram diýilýärdi. Haram diýilýän bolsa bu günki gün näparam palan tagsyryň ekizi seň öýüňde näme işleýär diýdim. Ona şonda barahyň ketlemän dur. Men diýdim, biziň ýolumyz gadym ýol. Biz şu Henefi mezhebe görä boljak bolup ýas. Emma siz töwerekden pir tutunyp, şuňa meňzeş barahyň bir ýok-ýok zatlary ara getirdiňiz. Ussady muhterem, eger ejanyplardan el girdi türkmen sähra diýip, sen töwerekdäki ulamalar bilen gatnaşmaklyk menzuryň bolsa, töwerekdäki ulamalary sylamaklyk menzuryň bolsa we şolaryň kitaplaryndan istifade etmek menzuryň bolsa, bize ýene bolsa Henefi mezhebe goşulyşdyk. Emma siz şu Abdulkadyr ahun Dagystany, Alla rahmet etsin, Allahym ahun Dagystany, Alla rahmet etsin, ho, Dagystandan gelipdirler. Meger siz şolary sylamadyňyzmy? Meger siz şolara hormat etmediňizmi? Olar-a bola şafii mezhep. Şafii mezhep bola-bola siz şolara şufaň sylag etdiňiz, hormat etdiňiz. Şafii mezhep bolsun, maliki mezhep bolsun, henefi, hembeli mezhep bolsun, haýsy bir mezhep bolsun, biziň gözümiziň sürmesi, wagty öz mezhebine paýbent bolup-da, özüňkini ýördüp barahym, öz barahym, öz mezhepdeşleri bilen özüňkä gaýym bolsa. Emma ussady muhterem, siz şu şafii mezhepleri gelip ara salyp barahym, şolaň üstünden siz gynansakda barahym, Mowludhanyny mantygyda barahym gynansakda, siz şony rowaç berdiňiz. Etmeýä, her ýerden gelsin, ähli sünnet wal jemaat bolup gelsin bize. Şafii mezhepden bolsun, maliki mezhepden bolsun, hembeli mezhepden bolsun, henefi mezhepden bolsun, wagtyky öz mezhebine paýbent bolup dursa, biz oň maňlaýyndan ogşap, oňa gujak açyp, oňa sylag-hormat etýäs tagsyr jan. Emma siz gelip barahym Henefi mezhep men diýip öz Henefi mezhebiň içindäki ýok zatlary töwerekden barahymyň içine fetwa saljak bolup şo suratynda gelipde barahym başdaky mezhebiň fetwalaryny Henefi mezhepde ýörtjek bolsaňyz biz şol adamlary ejnebi bilýäs tagsyr. Ýogsam beýle şeýle goşulyşmaklygy we gatnaşmaklygy biz ol adamlar her ýerden gelsin biz olara gujak açýas. Ondan soňra soňky aýtjak gürrüňim şi ussady muhterem eger Şi şu ejnebilerden el girdi türkmen sähra diýip aýtýarsyň. Eger şundan menzuryň marahym şu ýaňky biziň Horasanda okyp gelmekligimiz, bilmän Zahadanda okyp gelmekligimiz, Belüsistanda okyp gelmekligimiz, Pakistanda okyp gelmekligimiz, goş döwürde töwerekde okyp gelmekligimiz eger şu menzuryň bolsa, ýaňy başda-da aýtdym, ussady muhterem, siziň hüjreleriňiziň hemme kitaplary şo taýdan tämin bolýar. Ýüzden 90 dokuzsy. Siziň hüjreňizdäki okytýan kitaplaryňyzyň hemmejekleri biziň ussatlarymyzyň üstünden marahym, şu ýazylan kitapla, ýazylan haşyýala, siz biziň ussatlarymyz arada bolmasa, biziň arkamyz arada bolmasa, Türkmen Sähra Şerif Irşady özüň gabap goýjak bolsaňyz, Töwratdäki kitaplardan istifade etmejek bolsaňyz, siz aslynda şu okytýan ahunçylygyňyzy belkul okydyp başarmaýarsyňyz aslynda. Ne siz şerh wakaýany düşünip başarýarsyňyz, ne siz fykl keýdanyny düşünip başarýarsyňyz, ne siz şerh wakaýany düşünip başarýarsyňyz, ne siz hedaýany düşünip başarýarsyňyz, ne siz tefsir Jelaleýni okyp düşünip başarýarsyňyz, ne siz Sirajyny düşünip başarýarsyňyz, ne siz Usul Şaşyny düşünip başarýarsyňyz, ne siz bar Nurul Enwary düşünip başarýarsyňyz. Siz sizde başga näme bar? Size hemme zadyňyz töwerekden. Ha. O biz siziňki fakt size däýdemak. Biz özümiz-de şeýle. Sen şo biz ahun bolupdyr, okyp ahun bolupdyr. Gel ahunlar maňa barak bir tane kitap at bersin. Henefi mezhebi fykynda falan tagsyr türkmen ahunyň şu mantagy Türkmenistanda fykyň hakynda ýazan kitaby bar. Şo kitaby nesap edersi Türkmenistana salyp biz şony ahun bolduk diýip aýtsyn. Arada bir jozwajyk, ýene bir zatjyk, beýle şeýle kömeki ýazylsa ýazylypdyr. Emma Henefi mezhebiň Türkmen sähra şerifiki siz şuny şerif bilýärsiňiz we belkem Alla geljekde şerif bolsun biziň görüp duran zadymyz şunda bedgot ýoňmalygly ussady muhterem siziň tamam hüjräňiziň bonýadynyň özi biziň ussatlarymyzyň üstünden baran ýörip duşy. Allama Leknewi Hindustanyňky, Allama Şami bolsa barahym ol Suriýaňky. Şerwakaýaň gapdalyndaky haşyýaň özi, Allama Durrakanyňky, biziň ussatlarymyz şular. Syrajyň gapdalynyň özi, ulama Türkmenistanyňky däl. Nurul Enwaryň gapdalynyň özi, ulama Hindistan, Pakistanyňky. Usul Şaşyň gapdalynyň özi, ulama Pakistan, Hindistanyňky. Usul Şaşyň Farsi şerhi-de, ulama Horasanyňky. Hedaýaň gapdalyň özi, ulama Hindistan, Pakistanyňky. Otam sen gelip külli hüjräňiziň bonýady biziň ussatlarymyzyň üstünden 199 aýlanyp dur, otam sen gelip bize ejnebi diýmekligiň we özüň marahym aňyrbaş bir ylmy ýetip Türkmenistanyň ulamalary bir aňyrbaşyna ýeten ýalyk edip darahym ile märif etmegiň ussady muhterem hormatly Hajy Abdurahman ahun Tegin ahun tagsyr taala seniň bu aýtýan kepliň musulman dogan gaty bir ýalňyş. Aslynda sadaja gürrüň öde siz gidiň şu wagt ähli sünnet wel jemaatyň Kitaphanasyna girden görüň. Kitap furuşyly başa Akgalada-da ýok dä ba. Kümmetde-de ýok dä ba. Her ýerde ähli sünnet wel jemaatyň kitap furuşylysyna girden görüň. Bir gözde näçe derse şoň içinde kitapla. Şoň içinde bar ahim bir ähli sünnet wel jemaatyň adyny Türkmenistanda ne gadar adam bar şoň içinde. Näçe derset ulamalar şoň içinde bar ahim. Ähli sünnet wel jemaatdan Hanefi mezhepden Türkmenistanda şoň içinde kitap ýazypdyrlar. Bir gözläň şony. Ýazarsaňyz wehhabişynasy siziň işiňiz bolar. Size şu wehhabi diýip, wehhabi tanytmadan başga siziň işiňiz ýok. Iki gepleseňiz şi, olakan ahunçylykda millet bir nesihat almana barýar tagsyr. Sen gelip şo tada agzyndan gelen kepi aýdyp darahym milleti yhtylaf oklap, şoňa meňzeş bar daraň direňi salmaklygyň näme manasy bar? Seň gürrüňiň bar dämi? Bir geň zat görde, siz iki gelip tesewwufyňyzda biz nagyşbendi diýýärsiňiz, siz nagyşbendiýe görä-de. Fykyňyzda biz henefi diýýärsiňiz, siz henefi mezhebe görä-de, iman-etigatda-da ussady muhterem, sen ştada baş bolup, tamam Kuran-hadisden öz ýanyndan özüň muňa ejma bar, palan bar diýip aýtmaklygyň, ussady muhterem, sen şu gepleri aýda-aýda, ýene-de bize barahym şeýle bir gaty geplemekligiň, ki aslem bizi küllem bidin edip goýupdyryň. Ussady muhterem şu aýdan gürrüňi goýup ber ştada. Wede bir gulak asyň şu näme diýip aýtýar. Olar muzdur, Ejnebileriň bir hammallary pul üçin dinini satdylar. Pul üçin özüni satdylar. Pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelip siziň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Inälekim ustady muhterem, seniň aýdan gürrüňleň biziň hakymyzda şi. Ke nauzubilla sen bizi muzzur edigli, ejnebileriň sen bizi hammal edigli, biz mezhebi pula satan edigli, biz özümizi pula satan edigli, biz dinimizi pula satan edigli. Ustady muhterem, sen aňa aýtýan gürrüňleň bilen sadaja biz beýle bir adamlara musulman diýmeýäs. Sen bize sadaja bize munafyk diýip dursuň. Sen manahym ady musulman bolup, ol bir näçe ýyl munda boldy, ta ýaňky heşdady no, nebetde. Sen şo taýda-da Araz aýda 29 gije gürrüň berdiň-a. O şo taýda sen ýok-ýok kepleri agzyňa aldyň. O sen ýok-ýok kepler barada meseleleri orta okadyň. Olar hep Araz aýda, säher wagtynda. Men şo taýda ussady muhterem seň adyňy tutup gürrüň berjek boldum. Emma ussatlar maňa ejaza bermedi. Ki bu gün ejaza berdiler. Sen ýani biziňki sen süňke ýetirerdi. Sen iliň arasynda biz ýaşar ýalardyň-a. Baba ussady muhterem sen deliliň güýçli dämi? Sadaja gürrüň da men näçe syrap aýdaýyn geliň oturyşmana geliň-da. Ussady muhterem awala seň özüňden men tagaza etýän. Bir ortada bir mekany hususyda durup bilen oturyşaýly, bize düşündiriň baba, Henefi mezhebi biziň alyp barýan ýolumyz ters dämi? Biz toba etjek, bizde gürrüň ýok. Ine kem ýolmaz halaýanda bir bolan gürrüň aýdaýyn. Siz hak bilen işiňiz ýok. Siz öz ters düşünen zadyňyz, milletiň adyna bir fetwalar beripdirsiňiz. Siz şondan gaýtmajak bolýarsyňyz. Siziň şu wurmaklygyňyz, şu ahunçylykda şu wurmaklygyňyz şu bir zadyň üti açyljak bolýar. Siz Henefi mezhebe görä däl. Ine kem ýolmaz halaýanda hormatly Berçan ahun Tagsyr hoja. Men täze Türkiýeden gelipdim. Täze sakgal sermege girip, täze şu egin-başa giren wagtym iküjäň arasynda meni tutdy şo bende. Hawa, sen haýsy jemaatdan? Ýo, tagsyr men molla men. Sofymy sen? Ýo, sofy däl men. O wagt men sofçylyga gol bermäpdim. Tebligymy sen? Ýo, tebligy däl men. Näme sen? Molla men. O men diýdim, men tebligyň hakyny näme diýýäň? O tebligylar men gawy görýän diýdim. Gürrüňlerini oturýan diýdim. Abdurrahman sähne gelýär diýdim. Şu formada gürrüň ýok, sen olar gawy görseň bolmaýar. Men tagsyr näme bar meger diýdim, gawy görüp gawy görmän diýdim. Ýoluň etigatlary dogry däl diýdi. Men tagsyr diýdim, men ne bir olaň etigady näme näme men bilip batamak. Ýöne diýdim, siz menden soraň diýdim. Ýalňyş ýöne siz dogurlaň da, şuň näme işi bar şuň diýdim. Siz sora diýdim, ata sen şu wagt sora diýdim. Onda näme diýse gowy? Ýüregiňdäkini aýtýaňmy men bilemak diýdim. Men ussat muhterem ýüregiňdäkini aýtmany bilmeýän däl diýdim. Halalakam ýeke otak hüjre diýdim. Gireýli diýdim, ýekeje açar bar, açar da meň elimde diýdim. Sen keple diýdim, men elimi Kuranyň üstünde goýaýyn. Ýüregimdäkini aýtýan. Ha, indi näme diýýäň diýdim. Keplemän dur. Men ýamaşlardan diýdim, ussat muhterem, şoň hüjresine ýaplanyp durduk. Ýolbars halyny bilýändir. Şeýle iki hüjräň gapdalyndan şeýle mesjide garşy ýol gitýär diýip. Bu wagt olar ýykyldy, aýryldy, abat edildi olar. Men diýdim, sen gir hüjräňe gireýli. Sen hüjräňe gireýli. Men sejde edeýin, Kurana maňlaýymy goýaýyn diýdim. Ussady muhterem, sen sora. Men şu sejdede ýatyrkam aýdaýyn, Allah bilen kasam, şu Kurana kasam, men ýüregimdäkini aýtýan. Ussady muhterem, sen sora dogrulan daşyny diýdim. Dym-dyrs keplänak. Näme keplänak? Çünki maksady düşündirmekde, maksady bar sen rahnamaýy etmekde, maksady şu awal öz ters düşünen zatlary bar, sen hetmi şunuň ters düşünen zadyna hawa diýmeli. Osam sen bolýaň çyn henefi, täze wehhabiden çykan adam. Heniz-de ynam ýok-ha. Geljekde-de näme boljagy belli däl. Siz-ä millete şupur marahym bir ulakan bir daryň deriňe salgyly. Siz biz henefi mezhep, henefi mezhep men diýip, siz henefi mezhepde ýok zatlary orta oklap, şu suratynda tagsyr siziň alyp barýan teri henefi mezhepde we şu zatlar bilen bola-bola ýene bize şeý diýmekligiň Ussady muhterem men senden we seniň şägirtleriňden we mantaky Türkmenistanda her kimiki biziň alyp barýan tertibimizi henefi mezhep däl diýen bolsa, geliň, oturyşyň, bize düşündiriň, baba biz toba etmäne teýýar. Muşkil ýok şuň. Men şu aýdan ýatlam bar ahim Henefi mezhepde ýok bolýan bolsa, şu ýaňky beren gürrüňlerim Henefi mezhepde ýok bolýan bolsa, Mawludhany Henefi mezhepde şeýle bolmasa, Zikri Jehr Mawludhany ýaňky tesawwufda şeýle bolmasa, men Nagyşbendide şeýle bolmasa, ustad muhterem, biz hakyň yzynda. Biz ýaş bilen eger dini satmaly bolsa tagsyr, bu zatlaryň işi ýok. Bizi kep alyp, gürrüň alyp, töhmet alyp, Ha, muň işi ýok, telläni bar-a, selläň alakan sallakanam, gapdan oklakanam, bir ganymat barak CD urakanam, siziňki-de ganymat bar et, oňuşsaň boljak et diýip, şeýdip bereli eken. Mezhebi satjak bolsaň, dini satjak bolsaň, bu purum töhmete galmak gerek ýa bize. Aň satjak bi. Ha, şebekelerde otyrlar rahatjak. Halan zatlar şolara berlip. Muň işi ýok tagsyr. Eger din satmaly bolsa, mezhep satmaly bolsa, bize bize gürrüň satmamak gerek ýa. Töwerege çykakanam marahym, hawa, gaýry mukalletdde bir gawy zat, siziňkide bir gawy zat, hawa. Ha, şufor muňa endeş kepler aýtsak, bize her ýerden kömek-de geljek, maliýe kömek-de boljak, her zatdan kömek boljak. Elime elheme biz din satan nä, biz mezhep satan nä tagsyr. Şo taýdan. Kesimi uzaklaşdyrmaýyn, Ustadym Muhterem senden we seniň şägirtleriňden we her kim ekenini kabul etýän bolsa we Türkmenistanda her kim oturyşmaklyga jüreti bolsa, gaýraty bolsa, siz iki oturan ýeriňden topa baglapdyrsyň özüňden gaýry wähäbi diýip, siz inşallah geliň, oturyşaýly, biziňki ýalňyşmy, bize düşündiriň. Biz düşünmeýäs, biz kabul etmeýäs, tagsyr millet düşümsizde, millet nadanda, millet nafähmde. Millet höwür gawy aňlaýar, iki ahun oturyp gürrüň edende, şoň haýsy biriniň manysyna jogap berip bilmeýärler. Inşallah siz geliň, we inşallah oturyşaýly, tam millet eger siziň aýdýan hak bolsa, goý millet siziň yzyňyza düşsün. Biz din diýanatyň indi biz milleti yzyna düşürjek bolup bilemzok. Allah tebarek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.